Aydımçı, showman, şahir, sazanlı, turgun, kompozitor, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Assalamu alaikum mehruan adamlar, hormatly vatandaşlar. Yayılımda yine Türkmen Portal ve Türkmen Portalı'da tanışırlar yapışımızı size kutluyor. Mehruanlar, bilişimizde al tanışırlarda yurdumuzun meşhur yıldızları ve elbette meşhur adamlar öz zikirlerini sinak koyarlar. Bugün olsa bizim yapışımızın mehmani yurdumuzun meşhur estrada yıldızı, aydımçı, aktör Söhbet Kasım. Senin sırlı gönlün sesi dinlenir, yine dinlenir söylerim. Sana bakan gönlüm seninle eğlenir, yine eğlenir söylerim. Yakaladım o tüm tarafım tümlü, bütün alem derdimi paylaşan yali. Bu aydamı aydalı, birbirine kimlenir. Bu sevgimiz yine beyler yali. Söhbet Assalamu alaikum, hoş geldin. Yaşık olmadı mı? İşleriniz qoğumu tuvalama, muradalarınız kabul olsun. İlkinci navbatda şey deyin, hoş gördük bu köpleşimizde. Fakat bilişimizde yani bärde bu köpleşikde tanışıyorlardı esasen şu tidiyali meşhur yıllarlanma öz zikirlerini sinak koyarlar. Yani bu yerde bari 15'den soğalmalı da 15 soğalmalı da 5 minut muvan vakt verildi. 5 minut doğalında fikirlenip biliyaniz ve şundan sonra öz neticelerini çıkarıp biliyaniz. Soğallar ne anlamda? Logik soğallar esasen. Logik anlayıp barlar görmek vakti bilen logik ne ekil derecede diyorum. Notayın niyetiniz vaktımda bir başlayacağız. Şertini düşündüren başlamaka haçan nasıl yani oyunu başlandığından sonra yerde bir soğalla kıyısal çektiğiniz birle maslahatlaşacak değilseniz istenlik vakti saklap can edip istenlik bir adamı can edip kömür sorak bilen şu fikir neydi öğreyen gelsin ne ekil maslahatlaşan ya da başta da aydayın yürüyte soğallanma bilen bilelikle bağ. Yani diyecek böyle yani, onlar ehlisinde doğru cevap verip yetişmek adayınızda soğuğurtlamaz bilen şertimden bağ yürüyte sözüşmeyi tayin etmeden o vaktımda başlayalım. Ne sizin için ilkinci sual şeyde olur. Bilişimde yani sanların içinden hayatının anlayan ölçüleri bilen onun adındaki harfler din. Hayatsanına onun harfi bilen anlayan san din. 4 sanma 4. Doğru cevap. Ana. Qıyıd öz yüzügünü kofiyeli bulgura qaçırıptır. Yönü yüzük öl bolmanlar. Näme üçin? Qıyıd öz yüzügünü kofiyeli bulgurun içine qaçırya, yönü yüzük öl bolanlar. Bak, geç onu. Böyle geçer. Inni lustranın 20 şırası var. Olardan 5'ti koyuptur. Lustrada jemi näçe şıra qallı? 20 şıra qallı. Elbette, doğru cevap. Adam qaçanda bir maşinin tezligine gidip biler. İnsan adet yağdaydı. Açan maşinin tezliğinden dengileş. Maşinin içinde oturup. Evet, doğru cevap. Onun allığınca ololayan, köpeleyen zat näme? Ya, o çukur. Elbette, doğru cevap. Yani hiç vaqt qeys qalmaya, kiçelmeye gittikçe ololup gidiyor. İnsan bilen bağlanış qılır. Hiç vaqt qeys qalmaya, kiçelmeye diye ololup gidiyor. Adamda näme zat hiç vaqt qeys qalmaya, kiçelmeye diňede ololup gidiyor. Yaş, doğru cevap. Yarı gece yağan yağış, yarı gece önsürün yağan yağış yine de 72 saattan son gün çıkıp biler mi diye. Aydal şuun yarı gece saat 12'de yağış yaptır, 72 saattan sonra gün çıkıp biler mi? Ava? Ne hile yağdaydı? Bir saatler mi çıkıp biler? Çıkıp biler, 72 saattan yarı gece yaptı, 12'de yaptır yağış. 72 saat üstünden geçenden son gün çıkıp biler mi şu yağdaydı? Ha, yok. Yine yarı gece öyle. Doğru cevap, edilir. 3 gece günlüydü öyle. Yani soğallarımız devam ediyor. Erkek şey değişli olsa da onu çağılarım, ayarlarım, elmeden olmalı. Yani neyimden olmalı? Bir zat erkek şey değişli, onu çağılarım, ayarlarım, köpüllanıyor. Öyle. Ha. Näher giyinmezime de üstüme iyi. Yok, ol bir ruhi taydan bir zat köpülünü de. Materyal zat değil o. O da ayarlarım, çağırlarım. Erkek şey değişti. Erkek şey değişti. Ya da başka söyleyeyim bu sualı. Ayarlan hiç vaxt çağırlarına verilmeyen zaten erkekten geçenler. Ve geç. Böyle geçer. Kelle de ayak koyalım. Enli.
Ağatlı qaçya, qaratlı qovuya matallıya. Çay başına. Süycü söhbetler bilen, lezzetli tagamlar bilen, ziyat hil, arzularımızdanım ziyat. Ağatlı qaçya, Qaratlı qovuya. Näme bol? Ağ bu qara nämen deňep bilýärsiz? Ağlacan olar. Yok. Olam bar. Geçäýmina. Bolýa. Wagt bilen maglanşyldar da olam diýip. Indi haýsar ýolkadan biz hiç wagt iştat ip bilmeýär. Uçýanlar. Uçýan. Haýsar ýolkadan. Uçýanam bilýär. Başga. Anten, barabar bilen. Kanal. Ondan da dip bolan, döwükden hem ip bolan, o kadar şonunga. Ha. Indi istenlik şu planetada, galaktikada, dünýede badat näme? İstenlik zatda, şoňa maksus bolan bir zat da. İstenlik zatda badat. İstenlik zatda badat. Ha. Material we material däl zatlarda da badat. Meselem agram däl, ýene däl. Wagt. Ödem yine de başka şarağı ben bedenimizde diýerler kiçik ady, öz wady ady ýok diýerler. Näme bilen. Umuman ola atdy. Ýakynman. At islenlik zatda bara da at. At. Yani bedenimizde de bir ýerimiz bar bilşiňiz ýa şu öz wady ady ýok diýilýär şu. Ýa-da ölçem kiçik matal wady öz wady ady ýok diýip. Şumy? Şumy ady. Näme şu ady? Bilip goýun ýöne. Ha, bilmediňmi plus esleňler. Bol. Patallak diýär. Eddiler. Şu men diýär. Sen bilmediň. Yok man men näme şoň üçin çağırlyk tak diýerdik. Bu man sowalamy bilen ýene de dowam edýär. Indi bu ýerde Aydal sizin öýüňizde mihman geldi. Sizin sowadyjyňyzda da ýani halajynlykda bir çeşe gazyl suw, bir çeşe limonat we bir çeşe de şerbet suw bar. Birinji siz nirani nämen açardyňyz? Ende mihman gazyl suw, limonat we şerbet. Bir adat suw we şerbet batapad ýok. Nämen birinji açýaň? Halajyny. Dogry jogap berýän. Hawa. Mehribarlar, Begler ýoly hususy kärhanasynyň Alga brendi polietilenlen hem polipropilenlen öndürilen miwe dirbakçy önümlerini gaplamak üçin niýetlen sebetlerine ardalanyş yglan edýär. Boyu 15 cm, ýyny 30-40 cm bolan sebetlerden 50 miňini alana, olaryň bahasy 3 manat 50 teňeden, 20 miňini alana bolsa 3 manat 80 teňeden. Howluň ardalanyşy duşuňyzdan geçirmek. Begler ýoly hil kepilligi. Naharda elmidam olanlar ýani hiç wagt ilmeýän zat näme? Duz ip bilýärsiň? Ýok, içilýän başlar. Naharda öý hojulçylygy mylaf goýular. Ulan ýa-da ilen. Jaňat köräliň ýa şpurtatdy. Ýok, naharda atylýar da. Ýani ýem dopady. Nahar bişenden soň aýrýar. Evet, doğru. Men power ha. Diýelim. Indi haýty dille gurulýanyňa garamazdan seniň diýen zatyň gaýtalap bilýän zat näme? Papugay. Başga? Haýty dille gurulýanyňa hiç ýyl garamazdan seniň diýen zatyny gaýtalap bilýän. Diktafon, papugay, başga kim gaýtalap bilýär? Diktafony gaýtalap bilýär. Ene köýle döwre saplasan, salam diýseň salam diýip jogabyny beren. Ha, dağlar. Yang. Yang. Yo, yani umman doğru jogabyň üstünden bardyňyz. Indi de soňra şeýdi siz bilen muhatap şurdatdy, tamam mı? Ya. Men bana da wallahi bana ýanky. Haýsy? Taýyr ýüdügini bulgyra gaçyrýar, ýürüp öl bolmaýar. Kofeli bulgyra gaçyrýar, kofan diňe däňler duranarda kofe. Suwenta goýulmady, taýlar. Goýry içine gaçyrýardy, ýöne ýygyny daly geýýär, ýa-da suw goýulmanlarda. 15-den 14-sini bilmedim öýdän. Elbetde bir aňyrda bir iki sowalymyz galdy. Olam diňe wagtymyň şäkillikde wagty bolmaganda bertek bilerdiňe diýen umydymyz bar. Ma goýny teze görkezdim, köp sowalym gelenler gatnaşaňyz üçin şu pursatda. Indi sowatlamyda geçmäke bilşime diýäli ilk welene sowal, bular haýsy işlemsini işleýär, döredijilik taýdan. Döredijilik taýdan şunlar hemme bilşime diýäli arkada alga hyzmat ýerdarmy yglan eden Fähim paýhasy many marty bolan.
Praga ýylynda. Tamam. Beýik akyllar şahyrymyz Mahmud Praga'nın sözlerine bir tane aydın döredi bolýar. Awa. Ýazyp atýar, hasda bolýar. Gatwa. Şoňurno işleýär. Hemen doğrusu Noğul bayramçylyga betip gelýärmizde, Noğul bayramyna da bir o söý wagtyna bir taýyna bolýar. İşleňe dogry bolsun. Konsertden bana çıkışadyr. Elbetde. İşleňe dogry bolsun. Söhbet indi bir şüme ýer başda da aýtdyk. Şoň ýa şertime de bar diýip, şertime de meýerde mümkin bolsa kabul etseňer. Bizim dörüz toplarma tuvarımı Türkmen portalyň ýigitleri, operator ýigitleri elbetde sizi ýokary derejeli, ýokary elbetde hil bilen düşürseler, alsalar sizden öň bir halkymyzyň içinde meşhur bolan aýdymlaryň aýtyp bolsa da bir ýerine edir şu portatdy, şu Aşgabat Dowlat Dinjaş merkezinde şekile geçirdiňiz. Doğruluğuna däl bir bölejigini bolsa da bolar. Şekile geçirdiňiz, şekilläýdim edip şu ýerden göni halkymda ýetirdik näde bolýar? Senin sırlı gönlün sesi dinlenir, yine dinlenir söylenim. Sana bakan gönlüm seninle eğlenir, yine eğlenir söylenim. Yakaladım o tüm tanrım tümlük, bütün alem derdimi paylaşan yali. Bu aydamı aydalı, biz bile kimlenir. Bu sevgimiz yine beyler yani, yine seyret gönlüme. Sen menden hiçlerde gülleme, söylenim dinlesin sine yüreğime. Son koy deme çellimin senin bile. Sensizim olmağı ben başarmam. Neçe söylesem de seni yadımdan, seni benim için verdi yaradan. Bir geçeli ömrümü boyu sanamam. Senin sırlı gönlün sessiz dinlenir, yine dinlenir söylenim. Sana bakan gönlüm seninle eğlenir, yine eğlenir söylenim. Hoda köp sağ olun. Yine bir ýerde kerine ýetip beren ajaýyp aýdymyz üçin, men wagtap gelen gatnaşanyňyz üçin. Ine äli belleşim ýaly ýürite diňe dörüz toplarmadyň adyny himayetgärlerimizden bir näçe sowgatlar bar kabul etseňem mümkin bolsa. İlkinji nowatda Nexus Parfümeri dükanynyň adyna da şeýler sowgatlar ýollapdyrlar. Bu ýerde ine Katmer kafesi öz süýjüligini ýollapdyrdy. Ozonda meýlägem sözüm sunga dojonda mundan meýlämdiň istikler ýar bolsun diýip. Ine bu ýerde ýüklük sözol jemgyýeti meşhur Bold brendiniň eýesi elbetde size sowgatlaryny ýollapdyr. Bu ýerde de ojongyň elmidama awadançylyga betlenmegini arzu edip, bostan konsept şeýlere görnüşli öz sowgatlaryny ýollaýar. Man köp ahyrynda hem elbetde Ziyatgil konser önümleriniň adyndan maşgala ojongyda elmidama süýjülik höküm türsünde şeýlere görnüşlerini adaşýarlar maşgala degenleriň bir şeýle. Taýyryp gyryn hemmäňe Türkmen portalyň agda ýerlere işgärlerine Twitter'dan hawaltan aýdýan. Köp sağ olun. Men çağıram o üçin. Ara ýa bir beýan momentum bolsa var. Onu geçiremiz üçin. O ähli himayetkarlygy sağ bolsun. Sowgatlaryň üçin. Başga ýürek buýsançylaryňyz bar bolsa, ýa pikirleriňiz bar bolsa arkaň paýlaşyp biler. Gysgasyk ýürek buýsancym ýurdumyz elmedäm awat bolsun. Her bir maşgala, ojaga, agdy berlik, asudalyk, jewslik tüýsürekden arzu edýän. Millilizmni gahma arkadan bunun sayesinde şeýlekem arkadan gahma terdarlyň sayesinde her bir günümüz toýa bayramy ötkentin. Hemmäňiň janyňyz sag bolsun, eriyleşdi. Şeýle sag bolsun. Köp sağ olun. Wagtapda bunda meýlägem öýsülikler arzu edýän şeýle. Riyad ýa sorda düşelim, sonra elbetde toňuşçylaryna tawalaşýar. Seni göresim gelýär, sensiz kyn maňa bilýär.